Şeytana örülen giyew. Bu wakany maňa enem gurrun berdi. Waka 1990-njy ýyllaryň başlaryna bolupdyr. Şol döwürde onuň goňşusynyň adamsy garaşylmadyk ýagdaýda aradan çykypdyr. Aýal bu ýitge ören gynanýar. Iki aýlap diýen ýaly öýünden çykmandyr. Her gün gözi ýaş döküp aglapdyr. Soň bolsa geň galyrjy waka bolupdyr. Bir gece saat 8'ler töwereg kapy kakylypdyr. Aýal kapyny açýar we hayran galýar. Bosagda onuň ölen adamsy dur eken. Diri edil hiç saat bolmadyk ýaly. Or işden geldim diýip özüni adat alyp barypdyr. Aýal gözi ýaşly begenç bilen onu kucaklapdyr. Ol ähli bolan zatlary düýş diýip pikir edipdir. Ertesiden adamsy işe gidipdir. Az wagtdan soň bolsa gyzyň ejesi öýüne gelipdir. "Gyzym, meniň bilen git. Sen bu ýerde ýeke galyp bilmersiň" diýipdir ejesi. "Näme üçin ýeke?" diýip geň galypdyr gyzy. "Meniň adamym dolanda ahir." "Gyzym, seniň adamyň 2 aý mundan öň aradan çykdy ahiri" diýipdir ejesi. Emma gyz başyny sallapdyr. "Ýok, ol diri, agşam gaýdyp gelýär. Ya siz galyň, ýa-da gidiberin." Ejesi galypdyr. Agşam saat takyk 8'de kapy ýene-de kakylypdyr. Gyz begenç bilen ýerinden turupdyr. Emma ejesi onu saklap, ilki penjereden seredipdir. Olu seretdi welin kapynyň öňünde adam dälde äpet garaňky bir jandar dur eken. Onuň ýüzi adamsynyň ýüzüne meňdeýärdi. Ýöne bedeni kara, şahly we toýnakly eken. "Sen kim?" diýipdir eje ýuwaş ses bilen. "Bu meniň adamym, ol ýadap geldi ahiri" diýipdir gyzy. Ertesi ýerden adamsy ýene-de işe gidipdir. Ejesi bolsa mesjide ylgap gidip, ähli wakany mollanyň özüne gurrun beripdir. Molla uzak wagt dymyp, soň şeýle maslahat beripdir. "Kur'any alyp 3 gözek süre oka. Towuk 3 gözek gygyranda we gyzyň saçyndan bir top saç darakdan düşýänçe oka. Şonda kim diri däldigini belli bolar." Akşam ejesi gyzyny aýnanyň öňünde oturdup, oňa darak berýär. "Men gapyny açaryn, sen bolsa daramagy dowam et" diýipdir. Özü bolsa şkafa girip Kur'an okap başlapdyr. Towuk ilkinji gedek gygyranda jandar penjerelerde ýapyşyp başlapdyr. Howluda aýlanypdyr. Bir şahy kopup ýere düşenini görüpdir. "Eje, ol tolgunýar, men açaryn" diýipdir gyzy. "Ýok, sen daramagy dowam et" diýipdir ejesi. Towuk ikinji gedek ses çykaranda jandar gygyrýar, kapyny döwjek bolýar. Üçünji gygyranda bolsa gyzyň daragyndan bir toppak saç düşýär. Şonda jandar birden ýok bolup gitýär. Soňra ma'lum bolýar, ol onuň adamsy dälle, bu şeytan bolup çykýar. Ol onuň adamsynyň keşfine girip, gyzy öz ýany bilen alyp gitmek isläpdir. Eger ejesi bolmadyk bolsa, bu gyz we bu waka başgaça bolardy. Biziň kanala agda bolmagy ýatdan çykarmaň. Like we kommentariýalaryňyza garaşýas.